Türkmenistan'dan Özbekistan'a gitmek isleyen raýatlaryň köpelýän mahaly ýurdun Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Lebap welaýatyndaky işgärleri goňşy ýurda sapar edýän türkmenistanlylar bilen söhbetdeşlikleri geçirýärler. Bu barada söhbetdeşliklere çağırılan raýatlaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Resmi namalaryň ehlisi taýin bolan soň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň edarasyna söhbetdeşlige barmaly. Olar Özbekistana baryp gideninden soňra-da söhbetdeşlige çagyrýarlar. Olar raýatlary hamala düşman döwletlere razvedka uğradýan ýaly çemeleşýärler. Dip Lewaply ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Söhbetdeşliklerde raýatlardan esasan Türkmenistan barada erwet gürlemezlik, negativ sözleri aýtmazlyk talap edilýär. Şeýle-de olardan Özbekistandaky türkmen diasporasynyň nähil şertlerde ýaşaýandygyny öwrenmek taşyrylýar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri Özbekistanyň harbalarynyň, gümrük we migrasiýa işgärleriniň näçe aýlyk alýandygyny öwrenmegi hem soraýarlar. Olar raýatlary bu maglumatlary garyndaşlarynyň üstü bilen öwrenmeldiklerini aýdýarlar. Şeýle-de neşe ferişdeleri barmy ýa ýok ýaly soraglar berilýär diýip ýaşaýjy belledi. Özbekistana baryp gelen raýatlar bular barada hasabat bermeli bolýarlar. Hasabat bermekden ýüz öwren raýatlar gümrükden goý berilmeýär. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň resmileri söhbetdeşlikleriň sebäpleri barada anyk düşündürüş bermeýärler. Azatlyk bu barada agdalýan ministrlikden kommentariýa hem alyp bilmedi. Şeýle-de redaksiýa bu söhbetdeşlikleriň Özbekistana sapar edýän raýatlaryň ählisi bilen geçirilýändigini ýa geçirilmeýändigini anyklap bilmedi. Bu dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkmenistanda häkimetleriň daşary ýurtlardan gelýän türkmen raýatlaryna sorag çekmek bilen bagly ilkinji waka däl. Azatlyk şeýle ýagdaýlar barada soňky ýyllarda onlarça gedek maglumat taýýarlady. Türkmenistan global pandemiýanyň başynda 2020-nji ýyldaky ýerden hereket çäklendirmelerini gowşadyp, serhetleri ýuwaş-ýuwaşdan açyp başlansa, soňky aýlarda Özbekistana sapar etmek isleýän türkmenistanlylar köpelýär. Şu günler Özbekistanyň Aşgabatdaky elçixanasynyň öňünde her gün ýüzlerçe adam nowy tudurup özbek wizasyny almaga çalyşýar. Dip habarçy aýtdy. Bu raýatlaryň käbirleri söwda etmäge ýa-da Özbekistanyň üstü bilen beýleki döwletlere aşmaga çalyşýar. Ýöne olaryň aglabasy serhedin beýleki tarapyndaky dogan garyndaşlar bilen didarlaşmak üçin Özbekistana sapar edýär. Adamlaryň arasyna soňky 5 ýyl bäri garyndaşlaryny görüp bilmedik, ýa we toý çärelerine gatnaşyp bilmedik adamlar bar. Olar Özbekistanyň 10 gün galmaga ruhsat berýän özbek wizasy üçin $51, 20 gün üçin $71 we 30 gün üçin $91 töleýärler. Özbek elçixanasy bu tölegleri inni diňe dollaryň gara bazar narhyna manatda kabul edýär. Dip habarçy belledi. Serhet ýaka raýatlar ýagny Farab, Darganata, Däne we Saýat etraplarynyň ýaşaýjylary üçin käbir ýeňillikler göz öňünde tutulýar. Olar 850 manat ýagny gara bazaryň kursunda $42 töläp 3 gün Özbekistanda bolup bilýärler. Bu ýeňillikden peýdalanýan raýat pasporty, dogly şahatnamasy we garyndaşlygyny tasdikleýän resmi namasy bilen birlikde Özbekistandaky dogan garyndaşlar tarapyndan ýeberilen çağırlyk hatyny Özbek elçixanasyna tapşyrmaly bolýar. Dip Lewaply ýaşaýjy belledi. Ýeňillikli wiza düzgününden peýdalanýan raýatlar goňşy döwletleriň Buhara welaýatynyň çäginden çykyp bilmeýärler. Uzunlygy 1621 kilometre barabar bolan Türkmen-Özbek serhedi Türkmenistanyň Daşoz we Lewap welaýatlarinden geçýär. Daşozda 2 sany serhet geçelgesi işleýär. Şawat geçelgesi Saparmurat Niýazow etrabynda we Hojaýly Könürgen etrabynda ýerleşýär.